Öz aybını bilmän başga at takan, ol adamdan goyun guzy mal ýagşy. Sözler sözün bilmän janyny yakan, ondan ýene sözläp bilmez lal ýagşy. Wakyn hem sizler videoları görensiňizler, hormatly çağlarymyza, okuwçy ýigitler görensiňizler. Bizler geldik, birinji kitaplaryndan okydum, eserlerinden okydum. Wal eserlerinden ýaxşy şiirlerinden okydyk. Inşallah bu arada hem gaty kıskaca malumatlary sizler bilen paýlaşarys. Ýene hem mudir sahip Abduşkanyň dünýäň güzaryndan minnetdarlyk bildirýärys ki billere bir ýere dawet eden üçin we hemçinden billere hemkarlyk eden üçin. Ýene hem mudir sahip ya şaýda geldik, wakyn kitaby elimize berdik, bize okysyn gelip gitdi. Ýene hem şaýdan esirjek maglumat berseňiz ki Mevlana Döwletgeldi Fidaý türkmen şairlarimyzyň, adibalarymyzyň biri ekeni. Şol Mevlana Döwletgeldi Fidaý öz zamanynda türkmen halkyna kaýsy başynda hyzmat edip gelen, şonu bu muhtasarca maglumat berseňiz. Mevlana Döwletgeldi Fidaý köprek we şu ilim irtibatda, talim terbiyede awlady merdime şu ilmi taşwyklap hyzmat edip ötgiderler. Hatta şonuň täsiri şu gijiň dilerim şonu şonuň şagirdleri şonuň mektebinde okýarlar. Şonuň täsirinde gelýärler. Döwlet. Aýtdyňyz ki şonuň täsirinde gelýärler we hemçinden şairlarimyzyň berjesini biri. Mevlana Döwletgeldiň bir muhtasarca aýdyp bilersiňiz ki atasy kimkene, kaýsy ýerden bolýar ekeni, aýa şu Ankoýuň özünden bolýarmy ýa başga bir ýerden gelenmi? Şu baradaky maglumatyňyz bolsa. Mevlana Döwletgeldi Fidaý özü ulama we hem alim türkmen, Afganistan türkmenlerine sanalýar. Bular 6 bölek ulusaly Karamkol Qari 6 bölekde. Bular umuman ýeke 6 bölek Karamkola merbutda belki bir umum Afganistanyň türkmenlerine merbutly bir şair. Şu şekilde özüni ýetişdiren we ilim irtibatda, talim terbiyede hyzmat eden şairlerimizden biri sanalýar. Albatta aýdy geçek wakyn ýaşy sözler beýan etdiler. Bir ýerde aýtdyk ki Mevlana Döwletgeldi Ankoý Bastanyň adibalarynyň ýa şairleriň, türkmen halkynyň şairleriniň we ulamalarymyzyň biri ekeni, Ankoý Bastanynda mutawallat bolan diýjek şekilde. Bul aslan Kerken ulusalygynda haýata gelýär. Zindigi Kerken ulusalygynda dünýä gelýär. Bazı täwirlat tägirat iklim bular Afganistana köçet gelýärler. Afganistanda 6 bölek obasynda bular haýatdan ötýärler. Bizlere aýdyp bilersiňiz ki Mevlana Döwletgeldi Fidaýyň özünde kança kitaplar özüne neşr eden türkmen halkynda, ýene dilimizde kança kitaplaryny maglumatyňyz barmy? Şu arada bir gysga maglumat berseňiz. Ýaxşy sowal etdiňiz Pedalakjan. Mevlana Döwletgeldi Fidaý bularyň eseri 2 danesi, şaşmasam 2 danesi çap bolup merdimiň elinde we merdimiň aklynda, ýüreginde jaýalan. Bu merdimiň içinde näme diýsem ki, merdimiň içinde paýlaşylyp ýürüňiz. Ama iqtisad sebäpli, iqtisadyň zaýyplygy, bu Mevlana Döwletgeldi Fidaý merhumi biçara gaty bir iqtisad zaýyplykda hayat geçiren. Şu iqtisadyň zaýyplygy sebäplen bular köp eserler ýazylan, amma çapy berilmän galynan, amma soň biçara wafat edip haýatdan öterler. Amma zinde wagtlary we bäde wafat edenden soň mana şol kitaby şol kawmlara ýa şu hemsaýlara ýa şoň şagirdlere şiirlerini toplap bular eserler toplamy diýip ünwan berip bulara çapa çykararlar. Bu hem bundan başaran Şajara-i Taraküm diýen bir kitap var. Şajara-i Taraküm diýip muny hem bular Mevlana Döwletgeldi Fidaý ýazarlar. Mevlana Döwletgeldi Fidaý Şajara-i Taraküm we eser toparlama diýip dostlarymyzyň çaplan şekilde. Wakyn hem dostlar doglar biz şol türkmen adibalarynyň köplençe eserlere ýeke Mevlana Döwletgeldi Fidaýyň gyda gerçekden Mahtum Guly Firagy şairlerimyzyň şol öz söhbetlerinde aýdyp geçýärler ki kaýsy bir şiirinde şu bile zihnime gelmedi. Şolar aýtýar ki kança hasy koýdy, kança hasy bişdi, kança hasy ýandy. Şol köplençe şiirleri olan hem kitaplara gelmedik sebepli bu hatmen bulan kam şöyle bir şekilde bolup gidendir. Şoňa medeş iqtisad zaýyplyklary sebäpli bular galan. İnşallah bizler hem bu Döwletgeldi Fidaýyň hakyna, ýani ki şol adamyň irtibatyny bizler hem bir eser çaplap otyrys, eserimiz toplamda iş bilen inşallah.
umuman Afganistanyň adibalaryndan ol ýa-da Türkmen ýa Özbek ýa Tajikiýe däl, umuman Afganistanyň adibalaryndan haýyş edip otyrs. Şol döwlet geldi Fydaý irtibatyny şol şaýyrymyzyň irtibatynda nämeki bilseler, nämeki aklynda bar, nämeki şol adam haýyş şekilde tanapdyrlar, şolaryň eserlerini, şolaryň bahis eser şeklinde çaplamak üçin inşallah bu hyzmat edip otyrs. Adibalarymyzdan haýyş edip otyr, kança halary iberdi gelip otyr, şolary jemläp bularyň şiirlerine tawzihat berýärler. Bularyň zindigallygynyň barasynda, bularyň hullasa gaýsy ilmiýetiň barasynda, hullasa şol döwlet geldi Fydaýynyň barasynda biz jemläp otyrs. İnşallah muny bahis bir eser şeklinde, bahis bir kitap şeklinde muny çaplap inşallah paýlaşmakçyym. Wakan bize bir yerde hoş bulduk. Umid etdim ki sizlerin hoş bolan bolsaňyz. Näme Mawlana Dawletgeldi Fydaý şaýyrymyzyň hili wagtdan wagt ötkijen zamanda şu pilleriň adibalarymız, şu pilleriň hormatly mudir sahipler we ýany jamanlarymız, agalarymız şöyle bir şu pillerden hatarlaryny toplajak bolup muny özüne zahmet çekjek bolup ýöler. Umid etdim ki gelecek nesiller bularyň etýän zahmetlerini kadrlaryny bilip we munyň alaka tapyp bu urada iňe dilde şu şiir we şaýyrlygymyza idama bermegimizi isleýäris. Umid etýäris ki her ýerde bolsa görýän bolsalar bu arada her birekleriniz gatnaşmagyňyzy isleýäris ki bu eseri mükemmel şeklinde toplap we gelecek nesillerimize takdim eder ýany. Teşekkürler. İnşallah bizlerim hyzmatda bahar. Ýeke bu kitap içinde awlad nerdim üçin we jamiýamyz üçin muhim kança ha bernameler işlenip otyr inşallah. Şahit bolarsyňyz jamiýamyzyň, muhitimiziň umuman bizleriň näme zerretimiz şoň üstünde inşallah bizlerim siziň ýan jawallary we ustadlary we şoňa kança ha injenerlerimiz, kança ha adibalarymız we bulara irtibatda tawanymyz bar, taşýoklap şol irtibatda bularyň fikirini şu talim terbiye rucu ettirip bu irtibatda bizlerim elimizden geldiğine jamiýamyza hyzmat inşallah edip otyrs. Ýene hem inşallah bernamelerimize bahar. Minnettar. Hormatly dostlar, billeriň bu gepleşigimiz Mawlana Dawletgeldi Fydaýynyň barasynda da endi gelýäs. Ýanky gören çağalaryňyza, ýanky okuwçy ýigitlerimize gelýäs. Bu amuzuşkada ýa bu bilim ýurdunda kança şagirdleri bar we kança ustadlar bir ýerde faaliýet etýär. Bu barada sizlerden ustad malum. Ustad mudir sahip muhterem şaýda aýtdyňyz ki şol çağalara ha gördük. Kança şagirdiňiz bar we bu şagirdiň içinde ine dilde hem okutýan ustadlarymyzdan barmy? Ýaxşy sowal etdiňiz. Bizleriň amuşkamyzda ýani ýokary bilim okuýjymyzda 2 tabakadan okuyor. Gyç çağalarym bar we ogul zukur başlarımızdan bar. Unas başımız yani ki gyç çağalar üçin şol laýhy ki marif tarapdan berilen tıpkı mana şol laýhy marife göre biz öňe gitýäris. Bu hemçinden umumen şaýatymyz bizleriň anqaryp 300den köprek gyz oglan şörde tedris bolýar. We bularyň ustadlary hem her wagtynda özleri näme diýelim öz reňine yani şol ustad aýallar gyz çağalara ders berýär, zukura ders berýär. Umumen jydagana şekilde tedris etýär. Ustadlarımızın bu arada her başta özleri lisans 16'dan okaçan ustadlarımız var. Çünkü ustadlar kemterin hazineminen jamiýamyza, muhitimize, awlady merdime elimizden ve aklımızda ve hemçinin ilmiyetimizde bar ilmiyeti jamiýamyz üçin hyzmat edýän bir şaýar bilen bolar. Ketde hyzmat edip otyr. Teşekkürler.